Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2017-nji ýylyň 19-njy apreli hepdäniň çarşembe güni habarlar günneligi gepleşigimize başlaýas. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Demirady Koreýany Birleşen Ştatlaryň aýgytlygyny synaga salmazlygy duýduryp, onuň islerini küjüme hemme taraplaýyn we netijeli jogap berip biljekdigini wada berdi. Pence 19 aprelden çykyşynda Demirady Koreýanyň Aziýa-Pasifik regionundaky parahatçylygy we howpsuzlygy behimsalýan iň uly howpdygyny aýtdy. Şeýle-de ol Penýana ykdysady we diplomatik batyş etmek üçin prezident Donald Trump'yň administrasiýasynyň beýleki ýurtlary bilen ihlasly işlemegi dowam etdirjekdigini belläp, Birleşen Ştatlar hemişe parahatçylyga tarap umtylar diýdi. Amerikan resmiýetiniň bu çykyşy Demirady Koreýanyň başa barmadyk raketa atışyndan bir näçe gün soňra gawat geldi. Halkara ýazarmalaryna we Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýalaryna garamazdan Penýan soňky ýyllarda özüniň ýadro we raketa synaglaryny çaltlaşdyrdy. Halkara Adalet Sudunyň Russiýanyň Günnor Ukrainadaky separatistlere maliýe we harby gollow diýilip atlandyrylýan çäresi barada Kiýewiň beren arzasy dogrusynda karar çykarmagyna garaşylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Gagadaky sudy Russiýa garşy wagtlaýyn çäreler kabul etmek barada Ukrainanyň eden haýyşy dogrusundaky karary 19 aprelde giýişlik çykarýar. Moskwa 2014-nji ýylyň martynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny ele salyp, şol ýylyň aprel aýyndan bäri Günnor Ukrainada dowam edýän uruşda separatistler gollady. Bu uruşda häzirçenli 9900-den gowrak adam öldürildi. Kiýewiň şu ýylyň ýanwar aýynda Halkara Adalet Suduna uğradan şikaýetnamasynda aýdylmagyna görä, Orsiýet 2014-nji ýyldan bäri Ukrainanyň içki işlerini harby taýdan garşmagy artdyrypdyr. Şeýle hem ol terrorçylykly işleri maliýeleşdirmek bilen millionlarça Ukrain raýatynyň adam hukuklaryny şol sanda ýaşama hukugyny bozýar. Ýene-de şikaýetnamada ilatly ýerleriň bombalanmagyna salgylanylyp, Moskwa tarapdan goldalýan separatistik güýçleriň terrorçylykly işleri edendigi aýdylýar. Russiýanyň Gara deňdiniň kenarlarynda bir kargo gemisi batan soň halat ediş gullugynyň işgärleri deňizde ýiten 9 adamy gözleýärler. Russiýanyň Derňew komitetiniň beren maglumatyna görä, halat ediş işgärleri 19 aprelde batan gemidäki ekipaj agzalarynyň 3 tanysyny halat etdiler. Ýöne gözleg işlerini tupanly howa şertleriniň kynlaşdyrýandygy habar berilýär. Panama baýdakly gemi Russiýanyň günortasyndaky Rostov regionundan Türkiýe galla alyp barýardy. Bu gemi Russiýa bilen Krimiň arasyndaky Azov deňdini we Gara deňdi birikdirýän Kerç aýlagynda radar gödekçiliginden ýitdi. Regional Rus resmiýetleriniň aýtmagyna görä, gemide 9 Ukrainaly, 2 Orsiýetli we 1 Gürjistanly adam bardy. Geminiň näme sebäpden batanyny barada hinide çenli maglumat berilmeýär. Geçen hepde Owansanda İslam Döwleti toparynyň gowaklar toplumuna taşlanan Birleşen Ştatlaryň äpet bombasynda Pakistanly, Täjikstanly, Özbekistanly, Orsiýetli, Hindistanly we beýleki döwletlerden bolan söwüşçüler öldürildi diýip Owan resmi saýtdy. Bu hüjümde öldürilen söwüşçüleriň aglabasy Pakistandan, Hindistandan, Filipinlerden we Bangladeşden diýip 18 aprelde Owan Gorunmak Ministrliginiň medpuat wekili Mohammed Radmanish belledi. Ähli bombalaryň enesi ýa-da Moab diýilip atlandyrylýan bombanyň İslam döwletiniň jeňçileriniň 96-syna şol sanda bu toparyň ýokary derejeli 4 liderini öldürdi diýip Pentagon we Owan resmiýetleri aýtdylar. Russiýanyň suwda Aeroflotun ýol beleti tarapyndan açylan sud işini reddetdi. Bu ýol belet Russiýanyň Milli Howa ýollary kompaniýasyny işgärleri beden ölçegine esaslanyp diskriminasiýa etmekde aýplapdy. 18 aprelde Moskwanyň Tushina etrawynyň sudy Irina Ýerusalimskaýanyň bähwidine karar çykarmak üçin hiç bir esasyň ýokdugyny aýtdy. Ýerusalimskaya Aeroflot Howa ýollary kompaniýasynyň onuň aýtmagyna görä ýol beletleriň agramy, boýy we egin eşikleriniň ölçegi baradaky düzgünlerini ýatyrmaga we oňa 1 milyon rubldan gowrak, ýagny 18.000 Amerikan dollary möçberinde kompensasiýa töletmäge synanýardy. Şu ýylyň fevral aýynda Ýerusalimskaya we Aeroflotyň başga da bir näçe ýol beledi özleriniň daşky guruluşlary zerarly halkara uçuşlaryndan şol sanda ýokary aýlyk haklaryndan mahrum edilendi barada suwda arza tawşyrypdylar. Aeroflot kompaniýasy gurrun edilen diskriminasiýalary reddedýär.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosu efirde habarlar günleri bilen men ýokşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew strategik hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi we Gazak lideri bolalaşygyň iki ýurduň arasyndaky serhet meseleleriniň ählisini çözjekdigini aýdýar. Gurrun edilýän şertnama 18 aprelde Türkmen prezidentiniň Astanaga diýen 2 günlük resmi saparynyň birinji gününe gol çekildi. Nazarbayew gol çekilen dokumentleriň esasan iki sanasyny, strategik hyzmatdaşlyk baradaky şertnamany we iki ýurduň arasyndaky döwlet serhetleriniň demarkasiýasy baradaky alalaşygy aýratyn bellemek isleýändigini aýtdy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň sözlerine görä Türkmen Gazak hyzmatdaşlygynyň strategik ury energetika bolup durýar. Ol bu sözüne delil edip 2009-njy ýylda gurulan Türkmenistan-Hytaý geçirjesini mysal getirdi. Şeýlelikde aýdylmagyna görä Gazagystan we Türkmenistan Merkez Aziýada döwlet serhetine degişli ähli meselelerini çözen ilkinji iki ýurt boldy. Gazak metbuatynyň düşündirişine görä bu alalaşyk Türkmenistan bilen Gazagystanyň döwlet serhedi baradaky meseleleri kanun taýdan resmileşdirmegi tamamlandygyny aňladýar. Nazarbayewiň sözleri bilen aýdylanyna Türkmenistan bilen Gazagstan indi Merkez Aziýada hiç bir serhet meselesi bolmadyk döwlet bolar. Emma bu iki ýurduň serhetdäki regionlarynyň ilat üçin goňşy ýurda gyska wagtlyk sapar etmegiň ýeňilleşdirilen düzgünleri barada mundan has ýöň alalaşyk kazanylypdy. Ýöne Türkmenistan Gazagstan bilen serhetini wagtal näbelli möhlete ýapýar we bu barada düşündirişken bermeýär. Aýdal geçen ýylyň 15-nji dekabrynda Türkmenistan Gazagstan bilen aradaky ýeňillikli wiza düzgünini wagtlaýyny ýatyrdy. Şonda Gazagystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Mangustaw regionunyň resmisi Adatlyk radiosyna telefon arkaly beren maglumatynda iki ýurduň arasyndaky ýeňillikli wiza düzgüniniň ilkinji gezek şeýle uzak wagtlap togtadylýandygyny aýdypdy. Emma Gazak resmisi häzir gurrun edilýän serhet geçilgesiniň açykdygyny we bu düzgüniň hakykatdan hem işleýändigini tasdikleýär. Она не закрытая, у нас она работает в обе стороны, как на въезд, так и на выезд. Emma yerli synçylaryň käbiri bu iki ýurduň arasynda baglaşylan şertnamalaryň özara gatnaşyklary nähili itergi berjekdigini aýdardan entek ýerdigini öňe sürýärler. Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň baş redaktory Ruslan Mätiýew Astana bilen Aşgabatyň arasynda şonuň ýaly strategik hyzmatdaşlyk şertnamasyny ilkinji gezek gol çekilýändigini belleýär. Şonuň bilen bir wagtda dol bu iki ýurduň arasynda mundan öň hem dürli şertnamalary we hyzmatdaşlyk lazımlyklaryna gol çekilendigini, emma olaryň köpüniň praktikada kagazy ýüzünde galýandygyny belleýär. Но, к сожалению, как показывает практика, многое из этого остается просто на бумаге. Ruslan Mätiýew bu pikirini delil edip Gazagystanyň Mangustaw oblasty bilen Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň arasynda serhetdäki regionlaryň ilatynyň serhetden ýeňillikli geçip bilmegi barada baglaşylan alalaşygyň düzgünleriniň Türkmenistan tarapyndan ýygydan bozulýandygyny mysal getirýär. Aýdylşy Türkmenistan 2016-njy ýylyň Tomsonda hem Gazagystan bilen aralykdaky serhedi howpsuzlyk aladalaryna salgylanyp bir näçe gezek ýapypdy. Şonda bu çareler Gazagystanda şol ýylyň tom saýlarynyň başynda polisiýa darasynda terrorçylar tarapyndan edilen gaýdylan hüjümüň ýanlaryna gawat gelipdi. Ruslan Mätiýew pikirine görä Türkmen tarapynyň öz baglaşan alalaşyklarynyň düzgünlerini bozmagy we bular barada resmi düşündiriş bermezligi Türkmenistany uly kiçik hemme meseleniň bir adam prezident tarapyndan çözülmeginden uzalýar. Боязнь отдельных чиновников на местах принимать какие-то решения, потому что они знают то, что несмотря на наличие какого-то договора, несмотря на наличие какого-то указа и так далее, если они... Yerlerdäki resmiler ol ýa-da beýleki mesele barada karara gelmekden çekinýärler. Sebäbi olar haýsy şertnamanyň ýa-da fermanyň bardygyna garamazdan eger öz başda kereket etseler, bu olara kanun taýdan urusat berilen hem bolsa bu ýokardaky yaramasa öz işlerini ýitirjekdiklerini gowulýarlar diýip Mätiýew Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şeýle-de ýokary derejeli Türkmen Gazak gepleşiklerine sowda ykdysady, ilmi teňki we medan hyzmatdaşlyk komissiýasy baradaky alalaşygy iki ýurduň daşary işler ministrlikleriniň arasynda 2017-2018 ýyllarda hyzmatdaşlyk programmasyny bir kanun ýolu bilen gazanylan girdejiler kanunlaşdyrmagy we terrorçylygy maliýeleşdirmäge garşy tagallalarda hyzmatdaşlyk alalaşygyna gizlin maglumatlaryň özara goragy baradaky alalaşygy hemde beýleklere gol çekildi. Mundan başga Astana gepleşiklerine Türkmenistanyň TDH habar gullugy bilen
Qazaqstanyň Kazinform halkara habar gullugynyň arasyndaky jarnama gol çekiligi Prezident Berdimuhammedow Qazaqstanyň dostluk ordeni bilen syýlaglandy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Halkara Valyuta Fondy 2017-nji ýylda türkmen ykdysadyýetynyň ösüşi 6,5% bolar diýdi. Halkara Valyuta Fondy Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň ösüşiniň 2017-nji we 2018-nji ýyllarda degişlilikde 6,5% we 6,3% deň boljakdygyny çaklaýar. Ýatlak eşsek 2016-njy ýylda bu görkezüji 6,2% deň bolupdy. Bu beýanat Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleriniň geçen ay Aşgabatda bolup, türkmen hökümetlerine döwlet çykdyjylaryny azaltmak maslahatyny bermekleriniň iýi ýanyna gawat geldi. Şol pursat Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri 2017-nji ýyl üçin 4 madda missiýasynyň jemleri boýunça aglawy energiýa serişdeleriniň eksportyny bil baglayan türkmen ykdysadyýetynyň daşarky faktorlar, şol sanyna gazyň pes bahaly we suwda hyzmatdaşlygynyň pes ösüş derejeleri bilen 100% boljakdygyny çakladylar. Bu aralykda Aziýanyň ösüşwan kim türkmen ykdysadyýetynyň ösüş görkezüjileri boýunça öz sanlaryny çap edip, onu Türkmenistanyň ösüşiň 2017-nji ýylda 6,5%, 2018-nji ýylda hem 7% çenli ýetjekdigini öňe sürdi. Maglumatda halkara energiýa bahalarynyň garaşlyanlygy aýdylýan dikilmäniň netijesinde ýurdun girdejileriniň artmagynyň mümkindigi çaklanylýar. 2016-njy ýylda ösüş 6,12% töwereginde boldy. Inflasiýanyň derejesi bir neme peselse-de, artan hyzmat importy we uglevodorod serişdeleriniň eksportynyň kemelmegi netijesinde häzirki hasap defisiti has giňedi. Ösüşüň 2017-nji ýylda 6,5% bolmagyny, 2018-nji ýylda hem 7% çaklanmagyny, şeýle-de inflasiýanyň az kem ýokarlanmagyny we uglevodorod serişdeleriniň bahalarynyň gowlanmagy netijesinde has pes hasap defisitiniň bolmagyny garaşylýar. Ösüşi diversifikasiýalaşdyrmak üçin hususy pudoň östürilmegi möhümdir diýilip, Aziýanyň ösüş bankynyň mälim edendigi aýdylýar. Halkara gurumalarynyň hasabatlary bilen birlikde türkmen häkimetleriniň özleri de hökümet maslahatlaryny ýurdun ykdysadyýetynyň dowamly özgörüp ösýändigini gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Imma Azatlyk Radiosyny ýurtdan gowuşýan döwlet mediýasynyň nakydan tapawutlylykdaky maglumatlara göre, bir tarapdan idaralarda aýlyk haklary gijikdirilip, iş stajlary kemeldilýän bolsa, beýlik tarapdan bazardaky haritlaryň bahalary dowamly artýar. Gal berse de, ýokarda hem belleşimiz ýaly Halkara Valyuta Fondunyň türkmen hökümetine döwlet çykdyjylaryny azaltmak maslahatyny bermegi bilen birlikde Aşgabat ýurtda golf meýdançasyny Kaspide emeli adany gurmak planlaryny da yglan etdi. Mundan öň Türkmenistanyň sentýabr aýyna geçiriljek Aziýa oýunlaryna taýýarlyk üçin $5 milliard gowrak serişde durýan Olimpiýa şäherçesiniň we beýleki sport desgalarynyň gurulanyny, bu desgalar we Aşgabatdaky abadanlaşdyrmak bilen baglanyşykly müňlerçe adamyň jaýlarynyň ýykylanyny habar berilýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän.
Türkmenistanyňky türk tutsaglardan maşgalalary habar alyp bilmeýär. Türkmenistanda dürli sebäpden tutsag edilen türkleriň maşgalalary olardan habar alyp bilmeýändigini aýdyp, türk we türkmen häkimetlerinden kömek soraýarlar. Olar häzirki wagtda Türkmenistandaky tutsaglar bilen hiç hili ara gatnaşyk gurup bolmaýandygyny öňe sürýärler. Azatlyk radiosyna hat üsülen ýüz tutan Türkmenistanda dürli sebäplerden tutsaglykda saklanýan 49 sany türk raýatynyň hostarlarynyň aýtmagyna görä, olary 2 ýyldan bäri tutsaglar barasynda nähilidir bir maglumat almak başartmaýar. Olaryň bellemegine görä Türkmenistandaky şol türk tutsaglarynyň ýagdaýyny öwrenmek barasynda hostarlarynyň türk resmiýetleriniň üstü bilen eden tagallarlaryndan hem häzirçe bir netije alınmaýar. Oplulyk sebäpli efirde adynyň agdalmazlygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan bir türk tutsagyň agasynyň aýtmagyna görä, Türkmenistandaky tutsaglar bilen hiç hili ara gatnaşyk saklamaga mümkinçilik berilmeýär. Ol mundan 2 ýyl owal Türkmenistanda işleýän mahaly hostarlarynyň haýyşy boýunça şol 49 sany türk tutsagy bilen görüşüp, olaryň arasyndaky gatnaşyga kömek berendigini aýdýar. Türkmenistandaky işini guturup Türkiýe dolanandan soň inni özüniň jigsi bilen beýleki 48 türk tutsagdan hostarlarynyň hiç hili habar alyp bilmeýändigini öňe sürýär. Oň aýtmagyna görä, türk maşgalalaryň Türkmenistandaky tutsaglaryň başyna bir oňoýsuz ýagdaý gelmeginden howatyrlanýany üçin şu adeçeni metbuata bu arada hiç hili ýüzlenme bermeýändir. Tutsaglaryň hostarlaryň Türkiýanyň prezidentine Türkmenistandaky 49 sany türk tutsagdan habar almak we olaryň öz ýurduna geçirilmegine kömek etmek barasynda haýyşnama iýeripdirler. Türk tutsagyň agasynyň aýtmagyna görä, şol ruwatyň özünde Türk Daşary işler ministrliginiň üstü bilen türk tutsaglardan habar almak we olar bilen ara gatnaşyk saklamak üçin dürli synaşyklar edipdirler. Ýöne türk resmiýetleri Aşgabat hökümetinden hiç hili jogap alyp bilmeýändirler. Ýene oň gurrun bermegine görä Türkmenistandaky türk tutsaglary hostarlary ol ýerde işleýän türk raýatlarynyň üstü bilen pul berýärler. Türk tutsagynyň agasy Türkmenistanda işleýän mahaly türk tutsaglarynyň hostarlarynyň beren pullaryny we zatlaryny geçirmek üçin tutsaghananyň işgärlerine para peşkeş berendigini ýatlap, türk maşgalalarynyň iýerýän pullarynyň näçe böleginiň para peşkeşe gidip näçe böleginiň hut tutsagyň öz eline geçýändigini ýa-da iýeren zatlarymyzyň olaryň eline barıp barmaýanlygyny hiç hili bilemzok. Türk tutsaglarynyň arasynda 9 ýyldan bäri ýatanma, 7 we 5 ýyldan, şeýlede 3-4 ýyldan bäri ýatanlar bar. Meselem, men özügim 3 ýyldan bäri Türkmenistanda tutsaglykda ýatyr diýär. Aýdylyşyna görä Türkmenistandaky 49 sany türk tutsagyň Türkiýedäki tutsaghanlara geçirilmegi bilen baglanşykly hostarlarynyň beren ardasy esasynda Türk Daşary işler ministrligi Aşgabat hökümetine bu urda ýüzlenmeyi beripdir. Türk tutsaglarynyň hostarlary mundan 15 gün ogalym üýüşüp ýürüýte prezidentlik köşküne we Daşary işler ministrligine baryp netijeni sorapdyrlar. Türkiýanyň Daşary işler ministrliginiň işgärleri bolsa, türk tutsaglarynyň hostarlaryna bu urda Türkmenistan tarapynyň hiç hili jogap bermeýändigini aýdypdyr. Türkmenistandaky türk tutsaglarynyň hostarlary Aşgabat hökümetinden uly umyt bilen gollawa garaşýanyny taýýarlar. Belläp geçsek, bu ýagdaý bilen baglanşykly degişli türk we türkmen resmiýetlerinden haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanda käbir keselhanalaryň tiz kömek merkezlerinden tiz kömek ulaglarynyň wagtynda gelmeýändigi barada habar berilýär. Bu barada Türkmenistana habarçymy Sultana Çylywa Daşowut welaýatynyň Türkmenbaş etrafyndan pensioner ene Bahargül daýda bilen söhbetdeş boldy. Oğlum kesel bolup kaldy. Bir astacıqan atan yanında dursun, özün maşinayda bar keledi, soňa yaramady, hiç ıskanım ýok diýdi. 2 saat jaň etdik iskora, hiç iskora ýok. Ahir garry adam barıp şöyle azıcık duran. Ha, nämemişsin? Bizime gittik diyor. Aşo endi iskorada hiç jaň alýan adam ýokmu gaýynda? Ana izinden adam bar, son gelip oğlumu gördü. Azıcık aňyrdan bäri gözüni açdy soňra. Hasahana giýraýanda nähilik seredilýär. Hasahana girseň mana endi kim pul berse, mana bir koykasy 5 manat yatanyňa, mana bir sany sancym surtsa, soňam pul, mana damardan etsem, soňam pul, şolary hemmesini töläp, därler özümüz etdiýäs, işpresler özümüz etdiýäs, şonu bir ukol etip bermegem kıyın şolara. Şonuň üçin pulun töleýäs şolara. Ine şol hasahana şu töle bilmän kynçylyk çekýän ýaşaýjylar köpmi?
Ana şu töle bilmän bar. Wagtynda näme edip bilmeýän, berip bilmeýär, pulum ýok diýär, ýa ýetirni bilmeýär şolar. Şu pulun tölemesen bulan ýok onuň. Indi şu hasahanalarda muhtuna berilen bir zat barmy däher derman? Muhtuna berilen däher ber ýok. Öten nämesi surog öten bir gepläp ýygrak edip zat edende surog öten därleri mana diýip bir iki paçka getirip berýär. Där getirip berýär, möhlet öten därleri berýär, ondan soň bizler onu ya özümüz ya çağırar, içip bilmän korkuyoruz onu. Bilmiyoruz desin ýoksa näme edeli. Onu ila sağlığın nähilek bejerdi, eger şu ellerinde pulu ýok bolsa, hasahana tölemäge pulu ýok bolsa, halk nähilek baş çykarýar kedelçilikde. Öýünde ýetdiýär wagtynda şu pulu bolmasa dermanlar alyp bilmeýär. Andan soň keselem içip gitýär şolaryň. Söýdübem ýok alýarlar wagtynda bejerip bilmeýär, derman alyp bilmeýär, ýa hasahana girip bilmeýär. Ana şundan ýok alýarlar bar. Şu mesele bilen bir ýokaryk ministrligiне, Saglyk ministrligine da araşdyrma eden okmy ilat köpçüler. Oňa eden ýoklar hiç kim. Şu edende de şu arzalar dinlenen ýokşalar. Şonuň üçin hem kark edenem diýenek edenem ýok. Saglyk ähtiýaçlyk pasportyňyzdan peýdalan bilýän strahawanýadan. Ha, ondan peýdalanýos. Kurorda gidenimizde peýdas tegiýär. Ondan dar derman bos alyp bilemiz ýok ondan bolsa. Maşala Lukmanyňyz näme diýär şol saglyk pasportyňyz bilen derman berdiýende näme diýär? Öz maşala Lukmanyňyz. Bermän soňusun berdi talabam edemiz ýok şonu. Berilmän bilýärse şunu soramyz ýok bizler. Wagtynda beren ýok därine. Şonuň üçin şu banisa girenimizde hasahana azjyk peýdas diýär şu kinişkanyň. Halk sorasa mana derman ýok diýär wagtynda beren ýok şonu. Bir näçeler aýtdy men bara barmaz boldum. Aýda aýtmaz oldum, soramaz oldum. Bar nire barsaň bar berjekler diýem aýtdy diýerler şonu. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. Aşgabatda awatlanýan käbir desalaryň, hususanda Nesimi Seýliýahynyň rekonstruksiýa işleriniň indi 1 ýyla golay wagt bäri tamamlanmaýandygy aýdylýar. Ese edil häzirki wagt Nesimi Seýliýahynda nämeler gözeýilýär? Biz bu soraw bilen Agdalýan Seýliýahyň golaýynda ýaşaýan Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendik. Edil şuň kun Nesimi Seýliýahyny gözeýilýän wagt Seýliýahyň başlanyň 10 ýyl bolup barýar. Awatlaşyşyna erbetlerin bir temel yaşayıcılar için bir ulu böktönçlük karı verse Seýliýah bilen duýlaşyr goňşerleşen 50-nji mektep bawatyna hazam göz oýnaýar beýde sebäbi mektepler bolup bilse 15-30 metr aralygynda agyr guruluş tehnikasy işläp bolsa klas otoglarynyň edil ölçüsine şoratlar edilýän ýaly mektep okuwçylaryna da uly kynçylyk görýär. Amanmurada Edil Olimpiya şäherçesiniň gabadyna ýerleşýän bu Seýliýahda rekonstruksiýa işleriniň henüde çenli tamamlanmazlygynyň sebäbi barada bir maglumat barmy? Nesimi Seýliýahyny awatlaşyşyny geçirýän firmanyň käbir inženerleriniň aýtmagyna görä, edilen işler üçin tölegler döwlet tarapyndan wagtynda tölenmeýär. Ondan bir iş ýerine ýetiren işçiler bilen iş hakyn töläp hasaplaşmasak, bizim täzeden işin ikinji etabyna, üçünji etabyna başlap bilen bok diýip aýdýarlar. Bir sebäbi şol karar berse ýene de şol firmada işleýän brigadirleriň ýa-da inženerleriň käbiriniň aýtmagyna görä, işleýän işçileriň hüner derejesi pes. Olar umumyň bir hiç ýyl hüner bolmady, juda iş tapmanmyr, etlenç üçin gelen adamlar olaram guruluşdan edilýän talapy ýerine ýetirip bilenok. Ene şunýaly wagtlar bar. Ýene de bir ýagdaý şeýerde guruluş alyp barýan firmanyň käbir işgärleriniň aýtmagyna görä, guruluş gidip barýar, öň başda gözde tutulan proýektden ýygyderli üýtgedilýärmişin, ondan düýün başlany işin söküp täzeden hödürlenen proýekt boýunça işlemer bolýar diýip beýlenýärler. Amanmurada Aşgabatda guruluşy uzaw çeken
bolýarken başga-da şoňa meňdeş seýliýäkler, desgalar ýa-da ýol guruluşlary barmy? Hanasyn sowaby bar. Meselem Hasan Andalyp köçesi dol awatlan kutorly diýilip, dawara bilen açylandan soňra on Andalyp köçesi bilen 10 ýyl awadançylyk köçesinde kurulmaly ýeratdy ötüň awtologlaryň entlenen ýeratdy tuň ýatdan skarlarlygy ýatlaryna düşman ýatdylar. Şaýdanam köprek wagtlar bir şäherde dowam edýän ýa-da ýa bolmasa täze halkara aeroportuna barýan köprüni tamamladyk diýip döwlet derejesinde yglan edilenden ýa-da şu köprüniň proýekti hakkynda kalynmalygyny üstüne ýa-da bolmasa Aşgabatda demir ýolunyň aýrada ýerleşýän 3-nji parkady bilen tanylýan medeni seýliýek we şol seýliýekde gurulşy işleri ýatlaryna düşen wagtyr käbirleriniň oňorýaly umum awatlaş işlerini 3 ýyldan köprek wagtlary türenjüňlüge salynýar. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Habarlar unnulygymyzyň diýersiňiz. Birleşen Ştatlaryň vice-prezidenti Mike Pence Demirgal Koreýa Abbasanyň aýgatlylygyny synaga salmalygy duýdurdy we onuň islenlik güjümi Aňryan bilen netijeli garşylyk görkezjekdigini aýtdy. 19 aprel Ronald Reagan uçur götürjüsiniň üstüne çykyp gürläp Pence Demirgal Koreýanyň Aziýa Ýuwaş Okean sebitine parahatçylygy we durnuklygy iň howply we awanyp duran wehim bolanlygyny aýtdy. Ol prezident Donald Trump'ın administrasiýasynyň Pchenýany ykdysady we diplomatik basy etmekde beýleki ýurtlar bilen ýakyndan işleşekdigini sözüne goşdy we Birleşen Ştatlaryň hemişe parahatçylyk kazanmagy çalışjakdygyny bellädi. Emma Pence biziň aýgydymyzy ýa-da taýýarlygymyzy synaga salýandyr bilmelidir. Biz islenlik güjümi ýerine gaýtararsyk we adaty ýa-da ýaraglaryň islenlik ulanylmasyna Aňryan bilen netijeli Amerikan gaýtawyny bererdi. Kalkan ornuny dur we gylyş taýýar diýip olaýtdy. Pence bu sözleri Pentagonyň tasdiklamagyna görä regional sapar makalyny Demirgal Koreýa 16 aprelde atylan wadyna şowsuzlyk uçuran raketasyny synaga edenden soňra aýtdy. Demirgal Koreýanyň lideri raket atmak bilen ýene bir gezek nähildir provokasiýa etmäge synandy diýip Abbasanyň gorunmak sekretary Jim Mattis 18 aprelde aýtdy we Birleşen Ştatlar Pchenýan bilen gurulşmak üçin Hataý bilen ýakyndan işleşer diýdi. Hataý 19 aprelde Demirgal Koreýanyň resmiýetleriniň ýene-de raketa synaglarynyň geçiriljekdi we ýadro urşunyň ähtimallygy barada aýdan sözlerinden alada bildirdi. Hataýyň daşary işler ministrläriniň sözçüsi Lukan Pekin dartgynlyklaryň ýokarlanmagyna getirýän islenlik söze we herekete garşy durýar diýdi. Orkiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov 17 aprelde Demirgal Koreýanyň terasapsyz ýadra hereketlerini ýazgyrdy, emma Birleşen Ştatlaryň Pchenýana garşy ören tögekköllükli bir taraply harby herekete baş goşmajagyna umyt bildirýändigini aýtdy. Demirgal Koreýa soňky ýyllarda halkara ýalgarmalaryna we BMG-nyň sanksiýalaryna garamazdan özüniň ýadra we raketa synaglaryny ýygzamlaşdyrdy. Bu ýurdun ýadra ýaragyny edinmek tagallalary bilen bagly dartgynlyklar arasynda prezident Trump geçen hepdeniň başynda Demirgal Koreýa duýduruş hökmüne bir armadanyň geminiň iýerilýändigini aýtdy. Abbasanyň ýaragly güýçler 10 aprelde Trump'yň nazarda tutýan zarwurjy uçur götürjü toparynyň Singapurdan uğranyndan soň Demirgalga ýüzmeginiň we Ýuwaş Okeanyň günwataryna nakys stansiýadan hasabat bermeginiň buýrulanlygyny aýtdylar. Emma muňa garamazdan Karl Vinson we beýlek uruş gemleriniň Koreýa ýarymadasyna tarap ýüzmänligi eýsem ters tarapa gidenligi belli boldy. Abbasanyň harby deňiz güýçleri 15 aprelde Karl Vinson uçur götürjüsiniň Indoneziýanyň Ýaba hemde Sumatra adalarynyň arasynda Sunda boguzundan geçip barýan suratyny çap etdiler. Konavi GP websayty bolsa Winsonyň 16-18 aprelde Hind okeanyna bolanlygyny habar berdi. Abbasanyň ýaragly güýçleriniň Ýuwaş Okean komandasyny 18 aprelde zarwurjy toparyň Awstraliýa bilen Demirgazyk günwatar kenarda planlaşdyrylan gysga wagtlyk tälim okuwyny tamamlandygyny habar berdi. Şeýle-de bu toparyň berilen buýruga laýyklykda Ýuwaş Okeanyň günwatar tarapyna uğraýanlygy aýdyldy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.